Yanmalı bilelikten, men yıkayanayım
gelinler, direktek kıydılar. Pırlanıp çar yana paylasın toy pay. O zoğuda bağışıdır, devlet düşesin. Seçin çar yana, toyun pişmesin. Esselamu aleyküm bağıttan paylı, tağıttan serpaylı, mehrivan toyu gelen mihmallar. Yurdum Tanrı'nın nazar talandı yari. Yağlarım bol, kışlarım bol, sabahım bol. Oğuz Han'ın orta tan dovamı Türkmen eylim. Sen aman bol, aman bol. Esselamu aleyküm mehrivan adamlar, hormatly toy davaramıza katnaşıcı ididileşler. Doğrudan da qarasız bakı bir taraf Türkmenistan yurdumuzda. Türkmen halkının millilizeri, kahraman arkadağlı kahraman serdarımızın sayesinde Türkmenistan devletimizin her bir günü acayip toydur bayramları vesen ya. Anka bugün hem Daşavut vilayetinin Türkmenbaşı etrafında en bir acayip, en bir devru var toy mekanların birine, yani İşanuluyevlerin devletli ocağında uludan bağıt toylanıyor. Elbette mehriban mihmanlar hemmiz cemedin bilişimi diyali şu gün kugunu Göker Gencebedin yani İşanuluyevlerin aslı halal devletli ocağını tutulayan toymudun esası sebepkarları bolsa Osman hemde Tılla Gödel loğanımızın bağıt toyu münasibetli hemmiz cemed bir saçağın başına cem olup. Mehribanlar, hormatlı mihmanlar, acayip ovadan toymuzda sizin ehlinizi hoş gördük. Onda ne mehribanlar, bugünkü davaramızın esas sebepkarları, bizim aramıza gelen şeyler, bu yanlanacak ovadır. Sizin teşne kalbinizde mukam olup yanlansın deyip umid edeceğiz. İşteyiniz açık olsun, dinleyin ve lezzet alın. Mehribanlar, şu günkü ovadan toy davaramızı özünün bilbil vaaz bilen bedecek bağışayımız elbette Mukam Gulmuradov sizin hizmetinizde acayip aydımsalları sizin için yerine getirip verirler. Başlayalım. Bilesim geldi
Sen üçün men kimdimi bolmasam aydayn neyne belli Göresim gelli her yerde yanımda seni Ütkali bile bolmalini Yanılı balli balli köşük tağanlı Okşayın dağdağımı hem balli yanılı Hey balli balli dime bana balli Kıskanma yanılı Hey dağdağı balli Sen men arasa havan dem alacak senden doymam Söyle olsam hem öyle gönlünü koymam Sen yeke cezalım hem medattan kımmadım Almayalı yanalım mene haladım Yanılı balli balli köşük tağanlı Okşayın dağdağımı hem balli yanılı Hey balli balli dime bana balli Kıskanma yanılı Hey dağdağı balli Gel gelmen dünya Bilesin gelse sevineme Sen beni bil yana Öpesim gel yara Yanılı balli balli köşük tağanlı Okşayın dağdağımı hem balli yanılı Hey balli balli dime bana balli Kıskanma yanılı Hey dağdağı balli
Ýedi-diýleşler. Hormatly toy davaramyzda gatnaşjy mehribanlar, ine garaşlayan ajaýyp pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Mehribanlarymyz, ine şu günkü toýumyzyň goşa juballary, owadan ýaşlarymyz ödüniň ak kejebedinde şu günkü toy mekanymyzyň bozagosundan bagda sary ilkinji ädimlerini ätlep biziň aramyzda sary ýol alýarlar. Hormatly mehribanlar, ýaşlarymyz gelen wagtynda ýerimizden ör turup, ajaýyp el çarpışmalary bilen ýaşlarymyzy garşy alaly. El sarfiyatına kovalar. Güzel gülelikti. Osman hemde salla gödel. Toy bugün, bolaling şad bugün, gaýgyny ýad edelim bolun şadiýa. Dans edin, gallaryp elleri, saýradyp dilleri aydym aýdaly. Üstün başında her kim, bize diller dünyada balıklı yaşlar. Öğlenyen tenim çıkyanlı, gireli yar, toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, otlap gelin toymuza. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece balık kuralı. Vay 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 vay. Молодцы. Bazı aydınlar aysın, şadiyan talar çalıp hedil versinler. Hani mihmanlar durmasın, aylanıp kış tepsin ezgin oynasın. Üstün başında her kim, bize diller dünyada balıklı yaşlar. Öğlenyen tenim çıkyanlı, gireli yar, toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, otlap gelin toymuza. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece balık kuralı. Ay berekellah. Süper. Vay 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 vay. Şoğuluza. Öğlenyen tenim çıkyanlı, gireli yar, toy mekana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, otlap gelin toymuza. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece balık kuralı. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, otlap gelin toymuza. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz berip ele gel bilece balık kuralı. Vay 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 vay. Malatsy. Berekelam ihmallar, ömrüňiz bolsun, janyňyz sag bolsun. Töweleme ine Merdanjan ajaýyp aýdym zatlar bilen toýmadyň esasy gahrmanlary. Şu günkü ajaýyp toýmadyň şahzadasy da prinsesasyny öz aramyzda garşyjak. Osmanjan, hoş gördük dostum, mehriban. Töwer ýaryň bilen ajaýyp günni, toýly günni siziň bilen didarlaşýar. Şu günkü ajaýyp toýda baramyzda owadan ýaşlarymyzy ýene de bir ýoly hoş gördük diýäs. Onda ne mehriban mihmanlar, anha bugünkü oğudun ýaşlarymyza ak ýol, bagyt ýol arzu etmek üçin hemde davaramyzy resmi taýdan açyk diýip eglan etmek üçin Murad agany
Ulu hormat bilen arzular mikrofonuna çağırýar. Gelin hormatly Murad ağa, maşgalanyň syýlaglanýan, hormatlanýan ýaşulsy. Siziň bir bismillahyňyz bilen, siziň ak pataňyz bilen şu günki toýda baramyza başlalyň. Murad ağa, golaýda bolsaňyz toý mikrofonumuz size garaşýa. Hormatly ýaşlarymyza da ak bagt ardu etip bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýär. Gel Murad ağa, başlandy. Hani Murad ağa başa gaýra goýdyan töweleme. Hani Murad ağa golaýda bolsa çağırmaňyzy haýyş edýär. Neme, Merdancan. Yaşlarımızdan şu günkü toya şeyle bir garaşıp geldiler. Mihmanlar ondan meter garaştılar. Doğru değil mi? Acayip şahatlıklı günün şayatı bolmaklık üçün. Şoň üçin indi aramıza gelen soňum bir yaşlar garaştırsak bayba. Ondan soň bilmedim yürekleri. O da alıp baryan mehriban yaşlarımız üçün Murad ağa bir toyumuza açıklayıp ıglan etip bersek. Goşa gumru ýaly belece bolam. Bagtyňyz daş ýaryp ýaýrasyn ýyle. Goý tebigat gujuk gül berip, gutlusun aşygy mawşugy bile. Elmudan süýgüňiz sır bolup galdy. Gözleriňiz ogryn gözleşsin. Aýly gijiler hem parlak ýyldızlar süýgüňiz barada sırly sözleşsin. Ömür sürüň, döwran sürüň agdy bir, hiç gaçyrmaň bir-birige syýlagy. Ödümede, hemmemide sizinkidek bagt dilep, ikiňide alymyda syýlalýar. Aňyrdan ýetirsin näme ýetirdi? Berjegini kim etmesin Hudaýym. Taňyrdan ýetirsin näme ýetirse, yrskylymyzy kim etmesin Hudaýym. Owdan dünýäde owdan süýüp, owdan ýaşalyň owdan geyip, ýansagam şyn süýgüýüň oduna ýanyp, aýrylyga dowuş etmesin Hudaýym. Murad ağa bamka Murad ağa. Hormatly mehmanlar, eger Murad ağamyz başa gaýrak bolýan bolsa, onu toy eýeleriniň ruhsady bilen şu günkü ajaýyp toýda baramyzy açyk diýip yglan edýär. El çarpýat mehribanlar. Hani mehribanlar, toýumyzyň baş üçin, toýumyzyň açylmaklygy üçin bir şoğulja çarpalyň. Hani 1 2 3. Yere. Görmen tarap näil aktiv, ha gençeler de. Bizinkilere entek biraz kızışmalılar bular. Entek yaňeldiler bular. Söyleme. Hawa. Bolýa, hani onu toýumyda açyklaýyp yglan etdik. Indi şurda Osmanjan. Size neçe kekeçe haýyşym ma? Toýda baramyzda gatnaşýan mihmanlarymyzdan biziň ödümizden hem haýyşymyz. Şu günkü ödüň saýlap seçen söwer ýaryň owdan taýyň ay ýaly ýüzüni şu pursatda şoğully ýagdaýda açyp bermeň sizden haýyş edýär. Hani mehribanlarymyz, owdan ýaşlarymyz üçin, şoğully pursatlar üçin, özüniň saýlap seçen söwer ýary toýmazy, owdan söwer ýarynyň ay ýaly ýüzüni açdyk. Indi owdan ýaşlarymyzy, goşa gumrularymyzy tans meýdançamyza çağırasym gelýär. Tans meýdançamyza çykyp, owdan ýaşlarymyz özleriniň ilkinji süýgü tansyny, walys tansyny ýerine ýetirýärler. Hani mehriban ýaşlar owdan goşa juwanlarymyz tans meýdançamyza çykyp, walys tansyny ýerine ýetirýär. Bütün dünýäň derdin çekmelen bolsa, çekerdim olary, diňe sen üçin. Ýüregimi sowrup bermelen bolsa, aýaly epkige dözmelen bolsa, iňe bilen goýy gazmalan bolsa, haýyllar muňa, diňe sen üçin. Dağın defetine çykmalan bolsa, oň ýüzünde sen keşiňi çekmelen bolsa, eger süýgü oduny ýakmalan bolsa, ýakardym şol oduny, diňe sen üçin. Baglayan men sana ömür qalym. Senin bilen birdir ýürejek ýolum. Ýürek terwaz edýär mehriban ýarym. Senin süýgüň üçin, diňe sen üçin. Berekallah. Hanın owdan ýaşlarymyz süýgü tansyny ýerine ýetirýärler. Wal saýdylar. Kozam yaşadyan meni nädip söýmeýin seni söýýäs biz bir-birigi öňden beri. Kozam yaşadyan meni nädip söýmeýin seni duýýas bir-birigi şol günden beri.
men yağtır şahına duymadı adımız yeke Degen yengin alemde dostluk biz birbirine Sen bolyan tücü düşün alyan senin bar gücün Bardaktan geçip söyleyen ben seni Sen bolyan tücü düşün alyan senin bar gücüm Bardaktan geçip söyleyen ben seni Kocam yaşayan beni ne de söyleyin seni Söyles biz birbirine öldün beni Kocam yaşayan beni ne de söyleyin seni Duyas birbirine şol günden beri Sen bolyan tücü düşüm alyan senden bar gücüm Bardaktan geçip diyen ben seni Kocam yaşayan beni ne de söyleyin seni Söyles biz birbirine öldün beni Kocam yaşayan beni ne de söyleyin seni Duyas birbirine şol günden beri Berekella. Hani koşuğumrularımız üçün bir eşar paling şu yerdekiler. Hani yerim Ay arası. berkella. Sen söydün mü ya sıynadım? Ya yönü sıynadım bu saadetleri. Yumşak yalşı edilip durun halatın, gördüm gözlerimde temiz keseri. Gülelekler öpüp birbirini. Ya zemala girip caduy keşfi. Asman yere döküp durka nurni. Hey durup olur mu? Uçurma aşka. Berekella. Hanım ehvan yaşlarımız yine söygü tantını yerine getirdiler. İnne ödümüz üçün niyetlenen ovadan ak bəgülere betlenen ornunuzda oturmağı sizden ulu hormatlarını hayiş ediyat mehribalar. Oturun demdiğincinizi alın biz bolsa elbette nereden camilen bilelikte toymadan kutluğlar sahipatını açıklayıp ağlan ediyor. Kutlamaklı üçün bolsa toymadan ilkinci kutluğlarını ovadan yaşlarımızdan mehriban toy şayatları bilen başlayat. Osman'ın mehriban dostu şeyle de tılla göder loğanımızın ediz jorasının kutluğları bilen dinleyelim. Gelin mehriban toy şayatları toy mikrofonumuzun başına gelmeyi sizden hayiş ediyor. Şeyle gıyları var ören ovadan. Uzun köynük örüm saç gıylar ovadan. Dünyada yeke tek Allah yaradan Türkmenimin gıylarına döneyim. Akça gıylar edil kuyalı, edepli, ikramlı uyut hayali. Neçe vasfetsemne şonşa adyalı öz yurdumun gıylarına döneyim. Mehriban şayatlar size döneyim. Gel doğançığım gel. Tılla gödelim jorası, Osman'ın dostu. Gel doşan gel. Bunlar en tek eşitmendireme. Ya men çağırıyam diye şu an gördün mü? Bilmedim. Ben çağırıyam diye. Gel elbette siz çağırıyam. Birinci açıkta siz aytmala ardularınızda. Yok. Onun size kişirecek neme var, oyun var. Ardularınızdaydın ondan sonra aytacak. Kıylardan başlayalım ha. Gel. Doğancığım gel. Nerede? Ben vereyim. Ödüm vereyim. İdarlap tapmalı vallahi cügüm. Haydi ver. Osman dostum baatlı ol. Baatlı yaşın. Gülörünüz olmasın. Tıllarını der Osman baatlı ol. Dünyadaki baatıl maşkalan bir olun. Sağ olun ardularınız fatır olsun. Hiç yere gitmeliler. Durmalı. Administratörler. Tayyar mı? Yanına dur. Her kaysına vereli bir yerini. Yok körpecen özü ertiye bulan öz soğudu var ha. Devam etmeliğini biliyor musunuz? Yırtım. Tuğuleme köp toyda dostlar körttüreceğim ha. Ananla toy şayatları başsın oğudan yaşlarımızın yanına var ya.
toy sowgatlar näder goşurýas. Sağ ol jigim. Oňam ya? Ha, Bere. görüşýärde saatlaýalmy? Gönüştaydı. Onun yadigarlık suratlarına düşürüyor. Balle. 1 2 3 Ay berekella. Vallahi. Yo, iýdi baryň. Kenin tek tapaklol. Kelle seret kelle. Ona seret. Davay. Bol, sen başarar. Davay men Yırtım. Yeri. Alıverdin. Davay da Allah. Beyinni. Allık. Davay. Bas. Nema onun içinde. Hurra. Ay gallık o. Balle. Yine birinin toyunda dost olmalı oldun o yine. Yine teyardın zeyneşmeli oldun sen. Osmancan. Bu tılla gödürlüğünümüzün jorası şunyalı. Sana da Allah kuvat verdin. Hakikaten. Yırtım et birinci Allah. Hani sowgatlar. Çarpalın mehribarlar. Hani şu kıyı zoramız için bir şoğul sarpalla. Ay berekella. Başsına kıyılar. Onunla yadigarlık suratına düşer. Hani yadigarlı sowgatları. Ay manatsı. Sowgatlar kutlu bolsun, nesip etsin. Süper. Berekallah. Manatsı. Sağ ol. Onu ne mehrimra? Bungu da varamızı elbette arzular bilen devam edeceğiz. İlkinci olup arzular mikrofonunu qarındaşları yani ağalar, ecekeler, daydaları, ehlisini arzular mikrofona çağırmak isteyen şoların bir sevgi var arzularını dinlesek ilkinci oçurttu, ilkinci yerde. Bamka ağalar, ecekeler, daydılar, ehli canını atlandır oturacakka, ehli canını gelmeli. Köpçülüksüz bir-birden tanacak olsana bu mutarını. Gelin ehli canını arzular mikrofona çağırıyaz. Gelin Osmancan'ın ağaları, gelneceleri, ecekeleri, daydaları. Ehli canını gelin haişe diye. Ehli doğun qarındaşlarını. Ol hormat bilen arzular mikrofona çağırıyaz. Gelip başladılar tuğleme. Ağamcan, ağa tutmalı olsa özün ağa tutup çağır koy var. Başladılar. Gelin doğun qarındaşları, gelin ehli canını çağırıyaz. Gelin ehli canını cemlenelin, onun arzuları bilen devam edeli. Gowhar egenim toyun kutlu olsun, gelinin ayağı düşsün Allah'can. Gelin işinden ay olup baksın. Hemişe öyüňne şunu ýaly yürekdoş dostlar kän olsun öyüňne diňe toýa gelelin. Hemişe şatlykly günleriňde şaýat bolmak bilen ýeser etsin. Allah jan toýuňyz gutly bolsun. Sağ olun, arzularınız sağ olsun. Getir bu mikrofonu nerede? Osman ağa tuttan toyluğun mutlu olsun, mutluyan. Gökar ecekete mutluyan. Gelilmedik ağamı ecekele madına mutluyan. Soğudum ben. Gowhar gelece, gelinizden ayağı düşün, toyuňyz gutly bolsun, oňmazyn. Osman'ın nem bagtly bol. Goşularyň bilen goşa gara. Sağ ol. Gowhar egen toyuň gutly bolsun. Öýüňe gelmeden ama toy dökereli. Haçaklaň dolu bolsun. Doğancığım Gowhar, tutan toyun kutlu olsun, gelin ayağa düştün. Yeğen Osman baklı olun, gelin ayağa düştün. Hizmatı buyursun. Kutlanlar hiç kaytımız oturmalı yerimizde. Karasın ustaydı. Burada da içecek Gowhar insanında. yeğen toyun kutlu olsun. Osman yeğen alan gülüňler ömürlük bak yaşa. Sağ olun, arzularınız sağ olsun. Osman yeğen gelinin bilen bagtly bol. Osman yeğen gelinin bilen bagtly bol, bagtly yaşa. Sağ olun, Osman enim
Ana şu toy tutup atayım, bu daim toy bağıtı olsun, gelen gelin ayağı tutsun, hizmeti buyursun, elimi damat edin, saçanga da edin, uyumu da, elimi damat toy dikkeler, yaşta bağıtlı olsun. Aferin için sağ olun. Ben şu şartlı fırsattan peydalanıp Gövheriye'nin gelininin ayağı düşsün. Osmancan kocaların bilen koşagarı bağıtlı olun. Gövheriye'nin tutu oturan toyunuz kutlu olsun. Osmaniye'nin bağıtlı ol gelinin bilen. Soğudu mu? Osman toyun kutlu olsun. Gelinin ayağı düşsün. Bağıtlı olun. Berekelan. Ba meni qarındaşlary. Ana bara ağalar, aýdy berin. Çıkanım Osman, tılla bilen bağıtlı ol. Allah'can. Ayalça qıyılaňyl bolun. Koç oğulçuklaňyl bolun. Bağıtlı ol. Yeğenim Osman. Verdi. Bağıtlı ol, bağıtlı yaşa. Gene o. Allah'can koşuğunun koşuğarı. Oğluydun kəm olsun. Yenek toyluğunu jeytip oturmak, barmak, katlaşmak netibesin Allah'can. Qarındaşlar häzir 3 baryanlar soňaçyla bärde garaşyň aýaş edýär. Yeğenim Osman tılla bilen bağıtlı ol, bağıtlı yaşa. Yeğenim Osman toyluğunuz kutlu olsun, Gövhereceke, oň bolsun toyluğunuz. Gelinimizin ayağı düşsün. Soğudumuz mu? Toyunuz kutlu olsun Osman yeğen. Gelinin ayağı düşsün, hizmeti versin. Çıkan Osman bağıtlı ol. Dowam. Alın körpä. Yeğenim Osman bağıtlı ol, koşagarra. Sağ ol. Ana şu enemede berin. Hawa. Salam toy saçanın edil mehmallary. Üstäňiz açyk bolsun. Ha şuň bardym Gövheriň öýüne uly toy ul şatlyk. Şatlygyň sebäpkary anana işiňde üstünlük durmuşyňdan bagyt maşgalaňyna agdy berlik. Saňa altyndan taýap dälde Allahdan bagyt dileýän. Ýoluňa ak bolsun, ýoldaşyň hak bolsun. Bir-birige söýgü bilen el beren, ýürek saksasyndan ýygyp gül beren. Buğun malsa uzak menzil geçmene, kanatlarını koşayıra uçmana. Toyunuz kutlu olsun ene atalar, toyunuz kutlu olsun sülgün sanalar. Doğastın kimliği toyda tanalar, toy şokilli soğun yıkmalar. Sağ olun. Berekella enemce. Çıkan Osman tıllağızlarla bağıtlı olun. Geçir. Ağırdı. Kutladın mı ence? Hani qarındaşlardan başka kutlamadık barmay? Yok bolsa garaşýas. Gel. Neşe yaşmaklyk encem gudrat goýar. Osman tıllağızlarla bağıtlı olun. Ecekemden ayağı düşsün. Berekella. Indi qarındaşlar bilejegi diýär, şu ýerde Osmanyň jigisiniň ajaýyp sowgady bar diýdi. Nikah ýüdük sowgadymyz bar diýdi. Hani gelin nikah ýüdüginem gowşurýas, ondan soň qarındaşlaryň sowgatlaryny kabul edýäs. Bolýarmy? Owadan bolar şonda ajaýyp pursatlar hani nikah ýüdügi. Ählijem bilelikde. Nikah ýüdük. Gelen körpä, mirde. Söyleme. Bolýa, körpäjämiz başa gaýdýa, garyndaşlarymyzyň sowgatlaryny gowşurýar sonda. Başsyna garyndaşlar. Berekalla. Sowgatlar gutly bolsun garyndaşlar, ýadygärlik suratlara düşýän çäňiz inni şu ýerde ýene de bir toýumyzyň töründe oturan mehmanlarymyz bar. Olaram bolsa Osmanyň mehriban klassdaşlary.
Klassdaşlar kollektivi hem de mugallimlar bolsa mugallimlary bilen bilelikde gelmeňiz sizden. Haýyş edýäs klassdaşlar kollektivi hem de mugallimlary ully hormat bilen toy mikrofonumyzyň başyna çağırýar. Gara golja çağadyk, bile güllük ağladyk. Bilen çemin bağladyk, klassdaş oglanlar, klassdaş gyýlary. Onun joyuny gutordyňyz gitdiňiz. Bilme nirelerden mesken tuttuňyz. Sülgünüň jüýjeti dey pıtrap gitdiňiz. Klassdaş oglanlar, klassdaş gyýlar diýär. Gelin mehriban klassdaşlar hem de mugallimler bilelikde. Maňa bu dünýäde köp zat gerekdir. İl deňinde öýüm öwdarym bolsa, uzakdan ýakyndan mehman gelenne gaşyny çykmaýan gülýarym bolsa. Maňa bu dünýäde köp zat gerekdir. Güzoran görmäge hünerim bolsa, çağlarym bilen diýjalar ýaly, tomuz köle göli, telerim bolsa. Gelin klassdaşlar, arzular mikrofonu ul hormat bilen çağırýar. Tuweleme ýigitlerimize başyna gelýärler. Ýygyndana mene klassdaş gyýlarymyz, ýigitlerimiz, mugallimlerimiz. Gelin başyna. Alın başlaýaberin. Ýygyňyz gelýänçe tuweleme. Klassdaş bagtly bol, bagtly ýasa. Klassdaş bagtly bol, bagtly ýasa. Klassdaş bagtly bol, bagtly ýasa. Klassdaşym Osman, Tillagöder bagtly ýasaň uzak ömür bileserim. Klassdaşym Osman, geliniň bilen bagtly bolup, geliniň aýagy düşdün. Gel bilmet klassdaşlamyň gatyndan hem gutluýum. Klassdaş bagtly bol. Berekeler. Yok, en esasy var, konvertlisi var. Klassdaşlaryň adyndan sowgadymyz var. Elbette. Hani klassdaşlarymyzyň adynyň ajaýyp ullukan toy sowgady. $1000 diýär, $1000 tuweleme. Daşymdan belli ýam. Çişip durandan belli. Berekellah klassdaşlar, sowgatlar netip etsin, gutly bolsun. Hanynny berekellah, agdy berlikde ýadygarlyk üçin foto suratlaryny düşençeňiz biz ýene-de gutluklar bilen häzir dowam edýär. Hani elbette klassdaşdan soň näme gelýär? Kursdaşlar. Elbette kursdaşlar. 5 ýyl bilelikde okan kursdaşlary. Osmanjanyň mehriban kursdaşlaryny ul hormat bilen arzular mikrofona çağırýar. Kursdaşlar barmy ka? Kursdaşlar bardyr. Kursdaş diýilligi eň bir klassdaşdan hem gyzykly geçýän ömür gazaplar. Inne gelmeli ya. Entek jemleşmeli ya oğlum. Jemleşmeli. Onu jemleşerler häzir. Dowam kim aly? Elbette Gudolar. Gudolar kollektivimiz var. Uzaktan gelen nesip bolsa Osmanjanyň nira var ýagny. Ay gudolara var ýagny. Niden gelýär? Ay gudolardan gelýän diýip gatnaşyljak mehriban gudolarymyz var. Gelin edid gudolar, toýmyzyň törmede oturan mehriban gudojanlar. Gelin aýyş edýär. Tillagöder logonumyzyň mehriban dogon garyndaşlary. Gudo ay gudo ay güne tay gudo diýär. Gudolar. Gelin ul hormat bilen arzular mikrofona çağırýar ähli jaňydy. Gudo geljek diýip öküz soýdurdyň. 32 ýoly köprü gurdurdyň. Şahatyna şa bilbiller gonnurdyň. Sayra bilbil. Te gudolar gelýänçe diýip mehriban gudolarymyz siz gelýänçeňiz toýumyz şu ýerde pauza berilýär. Gudolaryň gutlugy dinlenmese tansa geçip bilemiz okdy. Şoň üçin mehriban gudojanlar gelin aýyş edýär. Net weleme men ýan. Merdanjan. Osmanjan öýlenýän dost. Inni nesip bolsa hojalyk diýilen alada eýlenýän dost. Nesip bolsa mundan soň dost ýarlaň bilen oturan bolsaň, akşam saat 10 boldumy? Öýe tarap aýlanýan dost. Dogurdamy? Başgalar oljak bolsan gaýrat edýän gudolar hoş gördük. Toýlar gutly bolsun, oňundan bolsun. Başsyna. Osman, jirin Tillajan bagtly bolun, bagtly turmuşda ýaşa.
Tılacağın sana çağırdım. Ağam gelesem seni bugün durmuş yolunu uğrattı. Onun tarpasını saklap, olara hürmet koyup, gaylan silamanı, hem silan piyasamanı arzu edin. Hürmet koy gaylanı. Doğanı böyle anlar mı? Osman bilen bagtly bol. Bada meňe aýagyň düşsen gaýnanyňa hymmatyň berdim. Osman bilen bagtly ýaşaň. Elmi dama güler ýüzüňiz solmasyn. Ejeke tılajyka bagtly ýaşaň. Tılajyka bagtly ýaşa. Tılajyka bagtly ýaşa bada neriň aýagyň düşsün. Ejekem tılla bagtly bol. Berekella. Gudajanlaryň adynan ajaýyp toý towgatlary. Sağ olun, adylaryňyz hatırlı bolsun. Berekella. Manatsa, godalar manatsa, berekella. Sowgatlarymyz gowşurýar, toýly günleriňizde nesip etsin niýet. Hani mehriban godalarymyz sowgatlary gowşurup, ýadygärlik üçin foto suratlaryny düşençäň biz ýene-de gutluklary goşalandyryp dowam etmeli bolýar. Sebäbi toýmaza mehmanlar gatken, her mehmanym elbetde arzularyny aýtmakçy. Şoň üçin indiki gutlamaklyk üçin söz nowatyny beresim ile olan bolsa, Gowkar genjemiziň ýene-de bir gudalary bar. Elbette Osman Doganymyzyň mehriban awa Doganyň edil mehriban gudalary bar diýip şeýerde Bollumsazdan gelen gudalarymyz bar. Bollumsaz atrafyndan gelen mehriban gudalar gelin haýyş edýär. Gowkar genjemiziň gudalary, maşgalanyň gudalary gelin. Tuweleme. Gelin, ulu hormat bilen arzularyny mikrofona çağırýar. Bir gudalar, bir gudaýdy ýa-na. Tuweleme. Şeýle bolaýsa da, genjem sizmi? Sizmi? Gelin, başlyň bolsun. Şey diýip bir ýekeçetiga begen ýa-da adam bahir. Kiyaş juwan bagtly bolsun, görjeňiz gowluk, söýjeňiz perzent bolsun. Şuleýe toý dik gelelik. Amin. Amin inşallah. Aýdaryň gelsin. Sowgadyma goşmagy. Hökman gençe sowgat bolsa bermäň istek bolmaz. Hökman suratda. Başsyna bollum sazy gudalarymyzyň adyna toý sowgatlary. Malatsy, nesip etsin, berekella. Hani Merdanjan ýene-de dowam edeli gutluklar bilen. Elbetde şu pursatda nikah ýüzügini gowşurmaly wagtymyzam gelip ýetdi. Osmanjan, indi nikah ýüzügem gowşurýas, ana ondan soň tanza çyksak bolýar. Sebäbi mehmanlarymyz gatken, her kimem gutluk etjek. Ana nikah ýüzügi gelin. Gel Doganjam. Getirin. Şu güne başlap geljem oljakdylar gözel. Ağam bilen beraber bagtly bolun. Hiç haçan güler ýüzüňiz solmasyn. Ýol saparlaryňyzam sagaman gitip sagaman gelin. Sag olun. Ýol sapar diýip näme balaýyna gitip barýalamy? Okumy? Tuweleme. Allah'tan sagaman okap sagaman gelin. Hanana nikah ýüzügi, owadan ýaşlarymyz üçin. El çarpalyň mehribanly, ähmejämiz gollalyň. Owadan ýaşlarymyzyň ajaýyp bagtynyň nişany hataplanýan bagat nikah ýüzükleri.
Atsı, super. Onun hemen davara katlısı mihmanlar bilen oturup yadan sanız elbette ehli janıday şupursatto öyleniyen yigidimizi hem gelinimizi hem tans meydançamıza çağırıyaz. Elbette oğudun aydınları bilen Mukam Gulmurat fun yerine getirmeginde ehli janıday tans meydançamıza çağırıyaz. Payekili. Assalamu alaikum aziz mehmanlar. İşleriniz açık olsun. Osmancan bağıtlı olun, bağıtlı yaşan. Ağduveri yaşan, oğudun yaşan. Toy utlak gelen ehli mehmanlar tanısı çağıran hemmecemiz tanısıydılar. Toylar mutlu olsun. Ehli mehmanlar tanısı çağıran. Aynalıyız, aynalıyız. Pek sevim aynalıyız. Pek sevim aynalıyız. Sen sevdin, ben sevdim, dolun der aynalıyız. Aynalıyız, aynalıyız. Pek sevim aynalıyız. Pek sevim aynalıyız. İntizarım aynalıyız. Haydi ritim. Durabilmesini gören adamda akıl kuşum hayran edin aynalı. Toyunu sinmedim seni pirida yüreğimi veyran edin aynalı. Durabilmesini gören adamda akıl kuşum hayran edin aynalı. Toyunu sinmedim seni pirida yüreğimi veyran edin aynalı. Aynalıyız, aynalıyız. Pek sevim aynalıyız. Pek sevim aynalıyız. Sen sevdin, ben kıydım, dolun der aynalıyız. Aynalıyız, aynalıyız. Pek sevim aynalıyız. Pek sevim aynalıyız. İntizarım aynalıyız. Haydi ritimler. Ovadan sen perivat bir humaya sataştım. Dakınıp altın zeri, zeri, zeri durunca geri. Sen ovadan perizat bir humaya sataştım. Dakınıp altın zeri, zeri, zeri durunca geri. Kardanım halkımı köçe düşür yalkımı. Misli gülüm salkımı, salkımı, salkımı. Ovadan gülşat, gülşat, gülşat. Ovadan gülşat. Kardanım halkımı köçe düşür yalkımı. Misli gülüm salkımı, salkımı, salkımı. Ovadan gülşat, gülşat, gülşat. Ovadan gülşat. Hay manatçı. Berekella. Davama baramda ilk seni göremde hayran etti gül cemalım yılgıramda gülemde. Davama baramda ilk seni göremde hayran etti gül cemalım yılgıramda gülemde. Kara saçtan örüm bakıp doymaz kara gözüm. Elimden yanımda ödüm yılgarımda gülüm.
yaş döküp bağrımda ağlama. Men sevim qaydıp geler yüzüne. Sensiz yaşayabilmem sevim ağlama. Benim sevim qaydıp geler yüzüne. Sensiz yaşayabilmem. Elmira canım Elmira, Elmira Elmira canım Elmira, Elmira canım Elmira, Elmira Elmira canım Elmira, Elmira canım Elmira, Elmira Elmira canım Elmira, Elmira canım Elmira, Elmira Elmira canım Elmira. Karamella süperleydi, faredik ya beydi. على موز العجيبة حاجبها بكيدي. رغدت أن أنكرها لتاريب قاتلها. يا حبيبي إذا كانت مركبة مع خير قربة قاتلها. ولا وعلي الجيبي حلب لبيت خالي السيدي. سكسي ليدي بدها عوز المازيني. ولا وعلي الجيبي حلب لبيت خالي السيدي. سوبر ليدي بدها عوز المازيني. Devam ediyor. Oyna. Karamella süperleydi, faredik ya beydi. على موز العجيبة مش حاجبها بكيدي. رفضت أن أنكرها لتاريب قاتلها. يا حبيبي بدها كانت مركبة مع خير قربة قاتلها. ولا وعلي الجيبي حلب لبيت خالي السيدي. سكسي ليدي بدها عروس المازيني. ولا وعلي الجيبي حلب لبيت خالي السيدي. سوبر ليدي بدها عروس المازيني. Ya habibi. Oyna. Devam ediyor. ولا وعلي الجيبي حلب لبيت خالي السيدي. سكسي ليدي بدها عروس المازيني. ولا وعلي الجيبي حلب لبيت خالي السيدي. سوبر ليدي بدها عروس المازيني. Arabisco devam ediyor. Şahane video. Spasiba. Devam ediyor. Oyna. Еще. Son. 2.
Özleması saçlarının talasıga Boluğunni nazarini koygun ahır Rahmin gelsin bir ananın balasıga Şeyda buldum gözlerinin karasına Özleması saçlarının talasına Boluğunni nazarini koygun ahır Rahmin gelsin bir ananın balasına Kara gözü yüreğini yaraladı Saçlarını masarından araladı 11 aşık 11 dostum arasından Ahır beni bir özümle saraladı Kara gözü yüreğimni yaraladı Saçlarını masarından taraladı 12 aşık 15 kızdan arasında Ahır beni bir özümle saraladı Vay birikim lan Yeah! Yandım ahır, söndüm ahır Yollarımda öldüm ahır Ben aşkında, Yana yana Söydüm ahır, yandım ahır Soldum ahır, yollar aradı Saçlarını masarından taraladı 11 aşık 11 dostum arasından Ahır beni bir özümle saraladı Kara gözü yüreğimni yaraladı Saçlarını masarından taraladı 12 aşık 15 kızdan arasında Ahır beni bir özümle saraladı Birikilla Arabska devam ediyor Gözü yüreğimni yaraladı Saçlarını masarından taraladı 12 aşık 11 dostum arasından Ahır beni bir özümle saraladı Kara gözü yüreğimni yaraladı Saçlarını masarından taraladı 12 aşık 15 kızdan arasında Ahır beni bir özümle saraladı Devam edeceğiz. Yürüte kurtaşlar için, kendi şehitler için. Stüdyo sayar mı? Çoymeka, iller yok orada. Osmancan, Baltuğun, Baltiyansan.
Dusan berekella. Aha. Yürü söyleyen yedimeden kulak taşlar için o Yürü kulak taşları kardeşlikler için. Yeah!
Yürü söyleyen idimizin doğallar için dans eden ağın arkadaşlar için o amid Osmancan Maldur Şişip hep dayda yağmursa toyda yatta yasağı dövrümüz ulanıp barıydı Bolmali uzakta kalmali dudakta Doğan doğan ağala destasmani munna Şişip hep dayda yağmursa toyda yatta yasağı dövrümüz ulanıp barıydı Bolmali uzakta kalmali dudakta Doğan doğan ağala destasmani munna Doğanlarım var men doğanlarım var Elimde menin yanımda doğanlarım var Köyümde hizmatta bin bağıtlı günü Beni bağıt ediyen doğanlarım var Doğanlarım var men doğanlarım var Elimde menin yanımda doğanlarım var Köyümde hizmatta bin bağıtlı günü Beni bağıt ediyen doğanlarım var Ay beni kıyma dans ediyen doğanları şanımız sağ olsun Sağlığımı yakar, doğanlarımı etsem Allah'ım ayırmasın, bir hepten asla Sözmen göz kuvancım, her yerde dayancım Sen başıma fena, hem taşıma kala Sağlığımı yakar, doğanlarımı etsem Allah'ım ayırmasın, bir hepten asla Sözmen göz kuvancım, her yerde dayancım Sen başıma fena, hem taşıma kala Doğanlarım var, ben doğanlarım var Elimde menin yanımda doğanlarım var Köyümde hizmatta bin bağıtlı günü Beni bağıt ediyen doğanlarım var Doğanlarım var, ben doğanlarım var Elimde menin yanımda doğanlarım var Köyümde hizmatta bin bağıtlı günü Beni bağıt ediyen doğanlarım var Ahey ahey
Yigitler devam ediyor. Yeri tovadan tansit yani yigitler için. Son. Şanada devam ediyor. Hani toyar mı? İller yok orada. Son, 2, 3. Berekella süper. Atsa. Yep. Berekella. Manatse. Berekella. Ellerinize, ayaklarınıza sağlık. Tuvalimi. Ömür cüngüz bolsun tan soynan yigitler, gıyılar tuvalimi.